Salam, hormatly vatandaşlar. Men yeni de sizin bilen Murat Kurbanov. Men şu gepleşimde sizin bilen gepleşimin temasyny korrupsiya sponsorluğu kim diýip ýa-ni şu soraga jogap berjekdim. Şul gepleşimin esas temasy sizin bilen geňeşip şul problema seredip şu meselelerini öwrenip şoň netijelerini çykarmak üçin men şu temany goýýan. Indi gelin biz şu mesele barada informasiyalara seredelim. Näme şul bizim Türkmenistan'daki korrupsiya nämeden ibaret, näme bolup geçýär we kim şoň sponsory? Egerde siz videonun soňuna çel dinlemeseňiz, men gün aýlaýyn başynda. Korrupsiýanyň esasy sponsory bizim Türkmen halkymyz. Biz diktatoram däl, korrupsioneram däl, biz esasy. Biz şonu ýa-ni iýmitlendirýär, biz şonu çörek görýär, biz şonu pul berýär, biz şonu dolandyrýar, biz şonu saklaýar. Şu sebäplen korrupsiýa bar. Gelin seredip geçelim hemme şonuň detalaryna. Ine Türkmenistan'da adamlar öz konstitusiyon haklaryny bilen oklar. Näme bilen oklar? Eger analiz edip görsek, mekteplerde hukuk ýa-ni sapaklary geçýär. Yaş çağlar, yaş olanlar 18 yaş, 17 yaş, 16 yaş, 15 yaş. Bular bu zatlar ünsün berenok sebebi. Bular cemiyetden daşlaşıktı. Bunun enatalı cemiyetten daşlaşıktı. Cemiyet oluşuna, halkın yankı kanun esasına katnaşığına hükümet bilen bular şu meseleden ayrıklı hükümet tarafından. Hükümet hemme öz hukuklary boýunça hemme soraglary halky goşanok. Hökümetdäki demokratik institutlar işlenok. Olaryň ady öýleri işlenok. Ine şoň üçin ýaşlar mekdepdäki we muallimler şonu ýa-ni öwredýänler we olaryň enatalary şul hukuk sapaklaryny ýa konstitusiýon hukuklaryny üns beren oklar. Bular pikir edýär, aý bul bir zat ol bir hükümeti üçin, hükümetdäki işleyenler üçin. Habary ýok. Esasy Türkmenistan'ın konstitusiýasy, esasy bizim halkymyz üçin edilen. Hükümet üçin näme? Bizim halkymyz üçin. Türkmenistan'ın konstitusiýasyna esasy bizim halkymyzyň ýa-ni haklary aýdylan. Biz şolary öwrenmesek, şolary bilmesek, bizi ýöne depkelep dururlar. Baran ýerinde Berdimuhamedowdan başlap, onun ýa-ni köşkünläki işleyen adamlar paraxorlardan başlap, hökümetdäki işleyen hemme adamlar. Hukuk gorayan idaralar öýler paraxorluk edip, paraxorlugy östürüp, öýler paraxor. Bir gödüňini getirin şonu. 100%. Ine şu real döwlet gurdy Berdimuhamedow. Şonuň üçin Türkmenistan'da adamlar öz konstitusiýon hukuklaryny bilen oklar. Gaty ise bir 5-10% adam bilýär. Olar görüşýär, olar arda ýazýar, barýar, görüşýär. Ýöne gynansak da Türkmenistan'daki demokratik institutlar, meclis, hukuk gorayan gurumlar, adalet ministrliği, advokatlar, ýa-ni cemiyet gurumlar, partiyalar ve şunu meňzeş gurumlar işlenok. Olar bar da, olar barsaň üstünden gülýär ýa sana diýen zatlar. Mesela için sen polisden ya da bir ýere barıp ýa-ni öz hukugyny talap etsen, olar polis çagyrýar, prokuraturany çagyrýar, olar gün sana aýdýar. Sen näme şu ýaşaýyşdan bizar boldyňmy? Ya näme sen türmäge çek bolýarmy? Seredim şu zady. Siz bir ýere barýaňyz bir hökümet edaratyna, hökümet bu konstitusiýanyň esasyna kanunlar berjä edip, kanun esasyna işläp duran edara. Siz barıp öz haklaryny talap edýäňiz we onuň borçuny talap edýäňiz, ol bolsa size kömek etmeýän, size borçlu bolup, size düşündirmän gaýty polis çagyryp, polisan gelip sizin haklaryňyzy goraman, oňa da öz borçlaryny düşündirmän, tersine size atak edip, size aýdýar, siz näme şunuňyzdan ırda dämi? Ya şunuňdan geçecek bolýan diýip aýdyşy, o diýmek hökümetiň ýol boşatyndan başlap şunu talap edýän öz hökümetiniň guruluşy düýbünden ters. Sebäbi bu ters işleýär kanunlara. Diýmek hökümet ýok. Bu hökümet
konstitusiyanın esasına değil, konstitusiya karşı hükümet. Demek, konstitusiyadaki hükümet değil, konstitusiyanın daşındaki bir konstitusiya karşı hükümet. Şoň üçin men hükümet yok. Ünsörün. Hükümet konstitusiyanın esasında. Konstitusiyada hükümetin jogapkärçiligi berilen. Onun ýolbaşçy prezident Berdimuhammedow. Onun jogapkärçiligi, demokratik institutlaryň jogapkärçiligi hemme atma. Bular bolsa, şu konstitusiýa seretmen, başga bir kanunlary, kanunam däl, korrupsiýa esaslanyp, bir hükümet, bir struktura gurunup, şonu şu konstitusiýaň esasyna hükümete garşy işleýär. Ine hopsuzluk ministrligi siz nirat etmeli. Ine şular bizim konstitusiyon döwletimizde, konstitusiyon guruluşynyň düýbüne palta sokýar. Palta urýar. Ine şunu siz işläp teretmeli. Siz o sadiga baryp, ýani kiçik ýaşyna baryp, o çağajyklara ente gurulmany bilen o ýerde sizin hopsuzluk, ýani Türkmenistanyň döwletiň hopsuzluk soraly ýok. Ine şu ýerde hopsuzluk soraly. Siz MHM bolup prokuraturan tutmalı. Suudlara 100% diňiz ýatka, paraxorluk. Biz Allah berdi ifta gördük şonu. Hiç kanuny sizden okulanmar, badyna. Bular Stalinski döwletlerde ýaly troika diýär. Aklaýjy, garaýjy nime? Tribunalyň başlygy. Bular birleşip 10 ýyl, 5 ýyl, 20 ýyl kesip otyrlar. Ine şu ýaly bir kontrol gidip dur. Ine hopsuzluk gullugy şoňa seretmeli. Sebäbi şu zatlar bizim döwletimiziň hopsuzlygyny, döwletimiň bitýärligini bolýar. Adamlar gaharlanyp öz aýdyp biljek zadyny aýtman, revolýusiýa galýar ýa-da grajny uşturýar. Ine nirden gelip çykýar bu zatlar. Ine şoňu söýrem. Ol Türkmenistan düzetjek bolýan aktivistler kowlap, en atasyny gynap, o zatlar goýun. Sebäbi o sizin borcuňyz. Ol kimiň borcu diýsene? Ol borcu cemiyet kurumlarının borcu. Ol prezident arkasyna durýan partiýaň agitasiýon brigadan borcu. Sizin borcunuz ýa-da düýüne. Sizi etdirýärler. Siz hem şonu edip Berdimuhammedowyň güjüne dönýär. Kanuny bozýan güçlere dönýär. Etmeler onu. Indi ýene başga zat aýdyp geçjek bolýan Türkmenistanyň Berdimuhammedow ýolbaşçy bolup kanunlary bilen ok ve şonu bilmese de özü birinci bilip bozýar. Sen bilen ok. Bozuşa bir zat hukuk gorýan gurulmadan talep edýär. Dil görkezmeler berýär. Mysal üçin gara maşynalar gadagan. Düýünden bir kanun görkezme. Ýöne dil görkezmesi. Hiç ýerde ýazylamaz. Onu biz Mercedes Center'a ýa-ni çykýan ýerlere ýüzlenmeli. Sizin gara maşynalarynız BMW, Opel, Audi Center'a ýüzlenmeli. Ýa-ni zawodlaryň ýolbaşçylaryna we döwletleriň ýolbaşçylaryna sizin gara maşynalarynız gadagan Türkmenistanyna bize düşündürün o näme diýär? Ya radiasiýa tapawdywamy, ya TV-ga tapawdywamy, ya da adam zada ýa-ni şeket ýetirýärmi diýip soraw bermeli. Olar bize jogap bererdi. Biz onu aýtmaly. Ine Türkmenistanyň prezidenti şonu gadagan edýär, bilýärmi? Diýse, bular onu atak edýär. Bular muny suwda kılıp, bütün dünýä suwduna, halkara suwduna muny suwd edip, ýa-ni şunu jenaýete çekerler. Нездоровая конкуренция. Ya yeni bir topar Türkmenistan konvensiýasy gol çekdi. Şöýden taparlar bular. Ine şu ýaly. Ine yine men her ýa konstitusiýaň haklarymyzyň bozulýan detalaryny aýtjak, soň netijelenjek. Yine bir soraw ine Türkmenistanyna ýegenler kanunyň üstünden tüý kurup bütün halka mysal görkezýärler günne her sagatda kanunlaryň Türkmenistanda işlemeýändigini. Men size mysal getirdim. Bir tane polisiýskini bütün halkyň öňüne urup papagyny gaçyryp, şoňa papagyny giydirip, çeýes berdirip ýegenlerine. Yine urup, yine papagyny gaýdyryp, yine ýa-ni papagyny giydirip, yine muňa çeýes berdirip, yine şeýdip oýnaýarlar. Bir hepçilik. Olara guturan, narkoman hemmesi. Ne diýip bolsa DVT barda bir-birden basýar bolar.
Ine şu zatlar näçe bolup geçýär? Näçe hukuk goruyan gurumu, edara, polis, işgäri, näme onun arkasynda onun ýolbaşy departamentin ýolbaşysy ýokmy? Näme o ýerde ýuridisk отдел ýokmy? Ya o ýerde nadzorny отдел ýokmy? Ya o ýerde ornmasar ýok ministriň? Ya o ýerde ministr ýokmy? Näme diýilen okmy? Siz näme diýäňiz? Türkmenistanyň hukuklaryny goruyan ýanky edara siz urup papagyny gaçyrýaňyz. 3 ýyldan 8 ýyla çeldi Türkmenistan kodeksi boýunça, Jinayet kodeksi boýunça. Hani şolar mysal görkezýär. Türkmenistanyň konstitusiýa işlerini okdyp. Bu soragy Berdimuhammedowa. Ýegenlerini sen azajyk ýerine goý. Ýerine goýmasaň halk ýerine goýar. Ine bina urup reanimasiýa etdiler. Ine Türkmen bu nämen görkezýär? Bu görkezýär Berdimuhammedow diňe özü däl. Onuň ýegenleri, onuň tohmy şunu bozýar. Şoň üçin näme gerek bide şu tohum, näme gerek şu idiotlar? Kim olar? Bir biheppeçi, bir özüni ornayan süpükler. Okuvsuz, bilimsiz. Näme gerek olar? Çin'nin adamlar. Maraltaydan bolup. Näme gerek olar bide? Hiç de. Bizim çağlarımızı zorla, bizim çağlarımızı öldürüp, urup, polisa çelip, maskar edip, yine gitmiyorlar. Näme? Jinayet kodeksi bulary işlerini okmy. Emhim işlerler niye getirdiňiz? İşlerini okmuş olar. Men polislara bereketler diýjek. Şu ýaly newsiňizde degse de siz buňt edip ýanky sapatylyny görkezdiňiz. Indi Berdimuhammedow sizden gorkup başlady. Gorkmalam. Berdimuhammedow akylly bolsa size kömek ederdi, ýegenlerini ýygnardy. Gynansak da akly eýýäm çekilip ýanky geroindan guturup galypdyr. Indi ýene bir detal var Türkmenistanyň kanunlary boýunça biz näçe haklarymyzy almaýanymyz üçin ýene bir detal var. Olam detal Türkmen halky kanunlary bilmeýäni üçin bilse-de kim kanunlara seredýär diýip pikir eden üçin şunu hökümet işleyen, hükümetteki işleyen adamlar şulara ay bolonu biz çözülemiz yok, bolonu görkezme var, ol bul deyip yani käbir soruları Berdimuhammedowyň üstüne biýgünä atýarlar. Olanma, o ýadayma. Ýürüýte bir situasiýa döre diýerler, sen hökman para berýärmi? Sen düşünmek şu kanun esasından däm bilemok. Sen kanunlary bilemok, konstitusiýany bilemok, haklaryny bilemok. Bulan oýunýar şunda. Onsoň sen özüň bar wagt doganjan, inimjan, agamjan, gelinjek, gaýrat etät diýip pul berýäňde bular başta sen gelende kanun esasyna etmeli zatlary etmän, sana bir ýanky kino görkezýärler, senin pul berýän, ýene de şu etmeli zatyny awtomatik edýär. Muňa maşynçylyk diýilýär. Bu jinayet işi var. Ine şol size haçanla kanun bilmeseňiz, şol hökümetdäki işleyen adamın ýanyna baranyňyzda size düşündirmeli. Bu kanun boýunça şeýle. Ine şu ýaly kanuny siz laýyk bolmaý edilemok. Ýöne şunu edenmizde kanuny gelýär. Şol adam şu ýerde işleýär, şu halkdan adam gelene şunu düşündirir ýa. Bu näme diýär? Bu ters ýok bolano görkezme bar. Te kanun ýok. Egerde bir kanun bilýän bir diýse kanuna ýok, ýüzüne urulur. Şoň üçin görkezme bar diýär. Pohyýa. Bizim ýudi ýa-sony. Şeýleme diýip, ay bolano bolsa, käwagt öz garyndaşyňam taň şey diýip, senden pul almak üçin. Onsoň biz muňa pul berýär. Bu kanun esasynda birinji baranda etmeli zat etmän tersine bizden pul alıp edýär bol, biz muny geroý diýip hasap edýär. Garnaşymyz bolsa, ay berekeller şo maňa kömek etdi. Ay azajyk beräýdim diýip. Ýok, kömek etmedi. O sizden maşynçylyk puluňyzy aldy. Sizem sponsor bolmak şo. Ine şo. Indi ýene bir mysal getireyim. Mysal üçin ine pasportlar, konsulsolar pasportlary uzandylar. Kanun ýok. Uzatman lälli. Ýok.
3,5'dan 5.000 dolara çeldi bersem, ana daşa da udat diýerler. Teýeşe pasport berýärler. Men Türkiýe baranda men ýanyma adama berdi. Ine murada pasportu uzaldan şu gün aldım. 3,5 dolar verdim. Türkiýe konsul pul alýa. Ine men baranda ötün ýyl ine sentýabr aýynyň, ýok, awgust aýlaryna ine zat galdy. Ine MHM işgärleri şonu ine men ofitsialna suwd edýän, men suwtnamam şonu jinayda çekin. Türkiýe İstanbuldaky konsuly 3,5 dolar aldy. Men gözüm bilen gördüm şonu. Alın pasportunu. Görün awgustda kime pasport berdi? Çağırın şol adamları, olar suwtnamaty bererler, basın şonu. Haramzada. Ol ansat. Ine hopsuzluk ministrlik size bir topar tema berýän her çykyşymda. İşlem. Näme işlem bu? Sebebi siz terörist. Siz Türkmenistanyň bütünlüğini, hukukluğunu gorayan adamlar diýär. Siz terörist ve maşennik. Gelip yok yerden problem edip zat kalıp, yani ay bolya kanun esasında eder saat deyip bunu koyveren bolya. Mun bir kanun bozan yerem yok. Ine şu zatları MHM işgärleri edýär, prokuratura edýär ve suwtlar edýär. Ine şunu ýaşaýar. Bizim şolara pul berýär, bizim şolara sponsor berýär. Biz şolara pul bermäli, yok diýeli, basma, hiç zat etme. 6 aýdan soň bular hajet başlarlar. Ine şu ýaly. Men size bir misal getireyim. Men Fransada bir 60 tane meriýe bilen, hekimlikler bilen işleýän. Bu ýerde Fransa ulula. 70 milyona olan halkı var. Şu yerde bir adam bilen bir 10 yıl olarak işledim. Yani bardım, bir topar meraklerini, çevrelerini soğuk verdim, security etberdim. Sonunda bir silanyan adam, bir çüşe vino bilen kaptanı şokolada bardım, almadı. Ay menim koyup kayttım şu yerde, bir sağ olsun deyip. Vino ol bir tradisyon vino, kow vino. Kımmatya 15 dolar, euro. Kayttım olayım. 200 metr geçtim, aňardan bir ılgak gelýär. Maňa ýanky goýun paketim berip, sen beýtme, sen meni bastyrarsyň, sen näçik beýtdiň diýip bir üstüme bir gyýar, özümi utandym. Şola ýaly gorkýarlar. Ne day bok bir dat goýup gidäse, alyp ılgak iýine berip, bu provokasiýa, men islam okusy näçik beýdýäňiz diýip iýine berýär. Sebebi Fransada her ýylla 30-40 sani mer basılýar korrupsiýada. Korrupsiýa hemme ýerde bar. Ýewropada da bar. Ýöne müçbir pes. 2700 ogloy ýanky hekimler bar. 11-30 bolanla 1%, 2% ol hasa. Olur basılýar. Olur basılan 10 milyonlap, 100 milyonlap, milyonlap alan üçin. Ýok. Bir ýerde ýa provokasiýa edýär, ýa patsaw edýär. Şola ýaly gorkýarlar şola. Sebebi Türkmenistan'da yeni bir tane tema, hükümet tarafından korrupsiya karşı hiç il görüş yok. Hükümet tarafından korrupsiyanı üstürmek boyunca yürüyte gizli programlar var. Prokuratura suwda jan edip, ene men yeğenim var ya, seni ardayda şonu çözüp koyar deyip, bunun yankı özünü üstürýärler. Indi prokuratura suwda berýär, suwd prokuratura berýär, yankı prokuratura MHM berýär, aradyna şeýle jatgary bulunmýarlar. Diýmek, gizli programmasy bir-birini östürmek üçin. Ine şondan men diýen dol korrupsiýa ýagdy Türkmenistan hökümeti. Bu Türkmenistan hökümeti. Sebäbi konstitusiýany görsem, konstitusiýanyň şertleri boýunça şu hökümet hiç bir statya laýyk gelenok, hiç bir madda laýyk gelenok. Men şoň üçin Türkmenistan hökümeti ýok diýen. Bu hökümet ba, ýöne konstitusiýanyň esasyna hökümet däl, konstitusiýa ters bir banditler bular. Men şondan ýanty. Banditler hem ýol boşdy, Geraýinçik Berdimuhammedow. Indi ýene bir başga ýanky pozisiýa feretken, ýene bir detala feretken. Men pasportlary da kansa aýtmadym, pasportlaryny feredim. Berdimuhammedow mümkin dil görkezmesi vardır. Ýöne berde Raşid Meredowyň biznesi. Bul mümkin ýüregini çiğişirendir Berdimuhammedow gorkuzyp, olam gorkup ay bolya nemedin berkirek bolun diýse, bulam tersine
pasportları duruzmalı, hem Türkmenistan'a qaytmalı deyip, yürüyte, yani plan koyuyor. Inni sen Türkmenistan'a qaydıp, yende o yerde pasport alıp, yine çıkacak olsan $10,000 oluyor. Bunlar idiot değil. Ondan bulur sana 3,5 diye, yani 3'ten 1 bölüğü ya da yarısı. Ondan sen fikir edeyim. Anları var $7,000-10,000 berenden, şurada 3,5 beryen, erinçe de diyorlar. Sen şeyle düşünüyorsun. Yani o yanlış. Bulur sana maşençilik edip, kanunda bolyan dağıtır, ters görküdüp, seni ağırlı osalıyalım. Bu maşençilik. Maşençilik ne mi? Bir bulmacak zadi, bulurcak yağlı edip, yani kartinkanı görküdüp, şu bolyan da yok da bolyan edip seni ağırlap pul alma. Yine şu maşençilik. Hemme pasolsolar maşenlik. Hemme konsullar maşenlik. Şu konsullar, pasolsolar adamın pasportunu düzülmek için pul alayanlar maşenlik ve cinayetçi. Yine emkini işlerler. Yine bir tema verdim. Giyici o işlemene yine işlemez var. Yine şu Raşit Meredov'tan başlan. Şu adam yürüyte görkelme veriyor, pasollar, konsullar yığınap her ayda ormanların üstünün eltip veriyor şunu. Rovna yardım var ya şunu. Şunun şeydi, gelip iki ortada himmet strelkaları harandağı görkelip pul adam. Bu torun maşenlik. Yine korrupsiya. Türkmenistan devletine hükümette yürüyte şu dağıtları profit ediyor da Fransızlar. Şu dağıtları ulun peydalanıp öcülerini dolduruyor. Yine bunu korrupsiyan yerler diyor. İnniki detaylı geçelim. Hükümette işleyen adamlar öğleri para verip giyirdi ve inni adamlardan para almak mecbur. Misal için hekimler. Hekim olmak için inni hazır hekim bolusu gelen oklar. Yani ön hekim olmak için para alıyorlar. İnni bunlar vilayette etrafta bir yere koymak için para koyuyorlar. Mulim olmak için para vermeli. Uboşta olmak için para vermeli. Teyze çıran aeroport Kirkide birinci ziyatka 17 milyondan başlıyor. O süpürüyen şey. Men o beyliklere aydama o. Şuraya para sistemati girdi. Şunun için bizim devletimizin siyaseti, yani hükümetin siyaseti yok. Para sistematı var. Para siyaseti var. O zaman neye ne gerek bu hükümetler? Bunu bozup ayıp teyadın olmalı. Düğünün teyadın olmalı. Onun için sayılar geçirmeli. Onun için sayılarda edil öňde gidici, özüne jogapkärçilik alyp bilýän adamlar koymalı. Sayılar geçirilmede hemme yerde öz başlyk adam var. Televiziýa, radio, gazetlerde bir para alsa jurnalist ılgap şoň götüni açar. Poklaryny açarda beýan eder bolup, el prokuratury işläp başlap bunu jenayete çekilir. Ine Fransada şeýle. Sarkozy yanlışmasam 3 ya 4 yıllık basıldı. Uslovna del oturmalı. Prezident. Ne şeyle? Sebebi bir topar suğutnamalar berildi. Şonu cevap verildi. Ine kanunun içine şey. Onan bir jurnalist verdi. Ona cevap verilmedi. Bir topar advokatla taptı. Bolmasa öyle yankı Yivrey. Bunun tohumu zadı bilen hemmet advokat. Koront bilen o. Ya kanun işleyen. Ine Yivropa şeyle. Ine yeni bir yankı misal korrupsiya barada yankı düşüm yani hemme devletlerde korrupsiya var. Yönü korrupsiyan meşhur pes. Ine Türkmenistan %100% korrupsiya. Korrupsiyasız hiç işlen yok. Mektebe okuçyny saljak bolsaň direktory birden bermeli, muallime birden bermeli. Sadiga çağını yerleştirecek bolsaň bermeli. Hemme zat korrupsiya döndü. Korrupsiyany bize yani mecbur ettirýän bolsa biz şonu etmän oňup bilýär. Hat ýazyp, suud edip, prokuratura var aldyryp etip bolýar. Ýöne biz öwrünşipdir. Biz ne emin bolup şonu. Biz özümüz korrupsiýaň sponsory. Biz zakaşyk. Biz pul vermesek yok.
fida edýän, haýyş edýän bermäňini pul. Bolanok adwokatlyň ýanına barın. Düşünşün adwokata barıp aýdym. Ine men şol edara bardym bolanok diýe. Men kanun esasyna şol bolýa, onu maňa ýazyp ber. Ol statsiýa çel ýazyp berýär. Onu alyp şonu göçürüp prokuratura tapşyryp goýarýar. Ine ol demokratik institutyň bir şahasy adwokatlar. Adwokatlar ýa-ni Türkmenistanyň içine kanunlary size düşünüp berýär. Sebäbi biz kanunlary bilendik. Biz kanunlary bilmesek, biz konstitusiýany ýatdan bilmeliler. Biz kanunlary ýa-ni ugolovnik, Jinayetçi kodeksi, iş kodeksi, Gраждан kodeksi, administrativ kodeksi biz onu ýatdan bilmeliler. O ummasy da. Onun için adwokatlar var. Ýöne biz adwokatyň ýanyna barmany kyn görýär. Sen onu tülemeli. Doňjan sen kanunyny gorajak bolsaň, adwokaty türäp öwrenmeli. Konsultasiýa barıp almaly. Problem bolsa biz adwokatyň ýanyna haçan barýar? Haçan bir garnaşymyz ýa özümüz tutulup içinde oturýar, ine suut bolmaly şonda barýar. Ol giç. Öňünden barıp konsultasiýa almaly. Şu konsultasiýalanda kanun esasyna sizin şu haklaryňyz bar. Okey. Onu alıp ýa-ni çinowniga barıp arda ýazýan edenokmy? Jogabyny alýan, jogabyny berenokmy? Ardanyň kopiýasyny edýän-de şoňaýdan ýa-ni maddalaryny esaslanyp ýazýan da prokuraturaya geçip goýarýan. Siz maňa aýdarsyňyz, adwokatlaryň kömek eden prokuraturada işlerine haçanda ýekdik adam ýazanda. Haçanda Türkmenistanyň 30% ýazanda bular gorkýar. Hökman gymynlap başlaýar. Teýär ol ardalar ýa-ni sülçe, prokuratura ýagyp durarlar, bular hökman serederler. Näme serederler? Men size aýdym. Kanun esasyna kanuny ýa-ni hormat goýup-da, bularning arasynda konkurensiýa bar. Mysal üçin men prokuraturada işleýän. Ine plan MHM'şiň üstüne arda. Şondan ağarmazjak. Ya sen ağarmam, davay şonu ýykaly. Onu ýykýar. Ya da ine men plan sudya bir topar kezzapçylyk etdi. Maňa garşy men doganyma garşy, garnaşyma garşy, menem ýykjak diýip muňa garşy diýär. Biz öz içiniň ýa korrupsiýon sistemalaryny bozýar. Şoň üçin etmeli. Edenok zat diýip bul ansat diýme. Ýöne hakykatdan ham sistemany öz içinde özüne ýarayan. Şoň üçin bir zat boldymy, öňünden adwokata barmaly. Adwokatlar öňünde, soňuna suwda basmagynda däl. Öňünde. Şoň üçin adwokatyň kanun döwletlerde roli gatyly, wajip, uly. Ine men Türkmenistanda bolanyna adwokat bilen işleýärdim. Häzir maşa Türkmenistanda şol adwokat, güýçli adwokat. Şol ýerde biz bir näçe işler tuttuk. Biz hökümete garşy prezidentiň gurulmasyny tuttuk. Niýazow diktator wagt ol Berdimuhamedowdan erkençdi. Uttuk şonu. KMB'de geldi zasidaniýa, gelip ýa-ni suwdyň ýolbaşyna alyp gitdiler o tama. David etdiler bize. Şonu da uttuk. İşlemeli. Egerde işlep öwrenmeli. Egerde kanuny talep etjek bolsaňyz siz onu adwokatlar bilen işlep öwrenmeli. Bir zat bolsa adwokat diýmeli. Onu polisler hem gorkarlar, onu MHM gaçyp gider, prokuraturada çekiler. Suwtlar hem çekilip başlar. Suwtlar näme para alýar? Ay siz adwokata baraňyz, adwokatlaryň barýa, ay men näme diýin diýär. Şoňa tutarýar. Egerde siz adwokatlara finansiýet etseňiz, barsaňyz, bular sizi gorap başlaýar. Haçanda 3 adam barsa, 3 tane adwokat garan bilen hiç tat bolmaýar. Ýöne haçanda müňlep barsalar, bular bir adwokat berdi, bir adwokat berdi. Hemme adwokaty gymlap başlasa, suwtlar hem ýeňilýär. O sistema şeýle işleýär. Şoň üçin ay bolanok diýip, zat diýip durmaly. Da kansa herkeden ökürmeli. Inni gysgaça men jemlesem, biz öz konstitusiýon haklarymyzy bilemdik. Inni şo ýerden problem başlaýar. Ýöne biz onu ýatdan bilmeliler. Onun üçin adwokatlar bar. Adwokatlar demokratik institutlaryň bir şahy. Biz şonu peýdalanmaly. Egerde olar çözmese, prokuratura bar. Onun demokratik institutlaryň bir şahy. Egerde olan çözmese, onu bir suwda berbilýär özümiz, adwokat bilen. Olam suwdam demokratik institutyň bir şahy. Olam bolmasa, biz
bütün dünya gurumaları yüzünüp bilýär. Olum demokratik institutun bir şahy. Olum bolmasa ya ondan öň biz Türkmenistan prezidentine, meclise, adalet ministrine, kabinet ministrine yüzünüp bilýär. Olurum demokratik institutun şahlary. Biz ulanamyz, biz bilemyz şonu. Şu şahlar yani işlemeli. Egerde bizim döwletimizde hökümet bolunmasa, egerde bizim döwletimiz hakyky bağ bolunmasa, onu hökümetdäki yani şul demokratik şahlar, demokratik gurulmalar, idaralar bolaýmaly. Mysal üçin Mercedes bağda içi boş. Hiç o Mercedes yörer mi? Hiç wagtdan yörmez. Onun motoru yok, onun içinde paneli yok, onun içinde yani skorusu yok, hiç tane yok, boş. Yine şuraya Türkmenistan. Men şunun için şu Mercedes'e maşinliğe mi? Maket yani. Şunun için Türkmenistan devlet değil. Bu maket, abloşka. Anlar abloşkanın şeyle yırtsan iyi zat yok. Anlarda bir yani Berdi Muhammedov görünüyor. Bandit, maşinlik yani gaptırına da o maşinlik gurulmaları, suutlar, prokuratura, terörist gurulması, MHM, polisler yine şu. Harbulu, iyirina. Onun gizlenip diyorlar. Vallahi. Devlet yok mu? Devlet bulunmasa meclis olmalı diyor. Ama meclisi etçeğini deyip diyorlar. Ama meclis hiç vakt 30 yılın içinde Türkmenistan'ın meclisi bir gedegen prezidenta ya soru verip görün ya da konsultasiya verip görün. Dine hova kalıp gaytip bunu yukarı kaldırıp kanunlar o diye. Hani hükümet? Hani demokratik institutun şahları real işleyen? Yok. Hani partiyalar? Yok. Ağıtlar var. Hiç o partiyanın yığınağını gördünüz mü? Çıkışını gördünüz mü? Ya partiyanın предложениясы gördünüz mü? Yok. Agrarny partiyan. Dayhan parti. Yok hiç tat. Ola biznesmenlerin partiyası. Hiç tat yok. Ayal gıyıların kurulması. Bir topor gelinler var da öz haklarının neyemediğinden de nokta olur. Yine bizde ayal gıyıların hareket açıldı. Şunlar öz haklarını yani alıp başladılar. Haklarını izuşan et başladılar. Ağzı geldi, bile geldi diyişali. Ayal gıyılara haş ediyen yine ayal gıyılar hareket açıldı. Yine şol ayal gıyılar hareket deyip eğer Telegram'da yazsanız şol çağrını düşüyorlar. Şu yerde Zarina Atayeva moderator hükmünde alıp barıyor. Onun yanına adminler var. Koşulun. Öz haklarınızı şu yerde öğrenin. Siz Amerika'da olun, siz Tursa'da olun, siz Rusya'da olun, siz Türkmenistan'da olun tapağı diyor. Şol kurama ayalgıylar yapışın. Şolor sizi koran. Haklarınızı, düşündürür problemalarınızı, yani neyel çözgütlerini, hem medatlarını bireklerini guruluşun. Yine ben kıyısacık reklam ettim. Şunun için hurmatlı adamlar, biz birinci öz haklarımızı bilmeli, biz onları yağıttan bilmek zerurluğu yok. Onun için advokatlar var. Yağınlarına varmalı. Sen Türkmenistan'da ol, sen Türkiye'de ol, sen Amerika'da ol, sen Fransa'da ol tapağı diyor. Ben size bir misal getireyim. Yine bana bir ayal maşgala can etti. Muradağa yine birinden pul alıp bilemok. O haranlarda pul alıp beren o kaçmıyor. Bir kömek edin. Men näme kömek edeyim? Men advokat der, men polis der, men prokuratura der. Ay şunu ayıp berin, şol utanjından berir. Berme, nämiş berdin? Şunun için yine şol adam, şu ayal maşgala düşünen oklarda birinci bilen şol advokata varmalı. Advokata düşündürmeli. Advokat kanunları yağıttın bilýär. Bilmese çat ýagdaýda yani informasyonu alıp sizi düşündürüp bilecek adam. Onun daşından şul adam sizi istendik betbakçılıktan çıkarıp doğru yolu görüp bilecek adam. Sizinni advokatı dostunuzdan kovurmalı. Eğer de kanunu devlette yaşayacak olsanız. Eğer de hemme yerde ziyaretka bermeyecek olsanız onça berenin siz gazaplap görün bir yılda näçe $1000 ziyaretka berýäňiz. Men size aýdaýyn. Yılda $1000 çıkmıyor advokatımıza. Her problema barıp haş edenizde size konsultasiya bereni umum cemleten $1000 olmuyor. İstendik problem boyunca. Siz bolsa özüňiz hataplan näçe ziyaretka berýäňiz. Oňdan barıp sorak görün advokatyň bir san konsultasiýasy näçe düşýär. Türkmenistanyň ýa Türkiýede ýa tapaw diýip. Özüňiz hataplap görün.
Yine de avantajınız, yine de amatlı advokat bilen işlemek. Näçip? Arkaňyzda kanun var, arkaňyzda advokat var. Hiç wagt ýalňyşdyrmaýar, betbahtçylykdan çykarýar. Korrupsiýa baranyňyzda, siz sponsor bolmaňyzda iki tarapy jenaýaty bardyr. Alýanam, berýänam diň mukdarda jenaýatçydyr, bilýärmi şonu? Ýadyňyzdan çykarmaň. Häzir gözüni ýapsalar, ýeti şo korrupsiýany tutulan ýagdaýynda, şoň puly ýanky tutulan ýagdaýyna, siz hem çekip bolýar şo ýere. Tertap boluň. Mysal üçin, MHM ýa prokuratura kamera goýdy, siz berip dursaňyz, senin habaryňyz ýok. Senem gidýän, onuň gidýän, ikiňizden gidýän. Şunu ýazarlap kamera goýdylar mysal üçin. Senem pul çykaryp berýän. Senem gidýän, onuň gidýän. Ya zapis etdirir, audio zapis, ýene bir zat, ýene bir zat. Tertap boluň. Siz jenaýat iş edip korrupsiýany sponsory bolup şunu östürýäňiz. Şunu edenden men size maslahat berýän. Öz kanunlaryňyzy öwrenip bilmeseňiz, adwokatyň ýanyna baryň, töleň we özüňizi kanun esasyna goran arkaňyza, biýdiňize kanuny kodeksi, ýa kodeksleri, konstitusiýany arkaňyza, biýdiňize gurnaňda advokat bilen istendik ýerde özüňizi goran. Bul hasamatly. Şo beýleki, ýa jenaýatçy bolanlar. Biz şunu edemizok, ýa şunu bilemizok. Men aýdýan zatlaryň bir 5 ýyl institut tuturmaly. Bu zatlar bir elementarny adwokatyň ýanyna barsaň özü düşünip bilýär. Men köp adwokatlar bilen işländim aýdýan size. Ine bärde de Fransada men her edemi adwokatlar bilen işleýän. Sebäbi erti jogapkärçilik bilýän. Biz öz haklarymyzy almaly we demokratik institutları Türkmenistanda işletmeli. O näme adwokat, o näme prokuratura, milisiýa, polisiýa, MHM, prezident, meclis, adalet ministri, hemme ministrler şu demokratik institutlaryň şaklary. Biz olary işletmeli. Kanun esasyna. Inni ýene bir sora boldy, şu men aktivist çatymda azyjyk aktivna boldum. Şo ýerde okudum, biri aýdýa ine galmaly, zat etmeli diýip aýtsa, beýlek saýga. Hawa siz Türkiýede akyllyrak, siz gal diýäňiz, haklaryňyzy gora diýäňiz. Gel sen olar ýaly sen erkek bolsaň, gel Türkmenistana gora hakyny ýyzyňa düşelim. O näme alamaty? Ol biz her wagt biýine garaşýar. Biz sebäp bizim hemmemiz diktator. Men ýene de muny ýanky ýeňilleşdireyim, düşünür ýaly. Hemmemiz diktator. Diňe Berdi Muhammedow'da. Inanın. Biz diktator ýaly pikir edýäs. Bir ýere gelip bizim problemany çözmeli. Bir ýere gelip ýanky bize gullar, mallar, bir ýere gelip ýanky gulbaşy bolmaly, bizim şoňy ýylan bolmaly. Ýok, ho. Bizim haklarymyz var. Ol geldi gelmedi biz haklarymyzy talap etmeli. Men size mysal getireyim. Ine uruş gidip dur. Южный front, ine bu tarapy Günorta fronty, Centralny front, bu ýerde Günbatar fronty. Ine uruş gidip dur. Ine şu ýerde salla aýdýa, ýok ho, şu salladyň öýle gelsin maňa derek görüşsin, men ýyzyňdan gideýin. Beýle o görüşler barmy? Sen şu ýerde mi? Günorta frontunda. Sen Türkmenistanda mı? Sen şu ýerde görüşäýmeli. Ol adam Türkiýede, ýa-ni Günbatar frontda mı? Ol şu ýerde görüşmeli. Oň şu ýerde iş var. Menin centr Ýewropada mı? Menim görüşýän aňar barýan, bärik barýan. Menne ýa-ni siýasat problemalary ýok. Ýöne ykdysady problemalary var. Ine men bir voyažym, bir ýarym nädir? Onun başga voyaž etsem ýene pul. Men kimden alayım? Men tapýan, alýan, öz puluma gidýän, edýän. Mende de problemler var. Siýasat ýaly başga problemler var. Ine häzir koronavirus. Şu ýere barsaň kirlag. Şonda da gidýän, geçýän, düşünýän, ýa-ni çözýän şu problemleri. Hökümet siýasy däl, beýlik problemler var. Ýöne biz durmaly. Ine men ötün Amerika gitdim. Siz diňe finalyny gördüňiz. O Murat Gurbanov orada çykyş etdi. Inanın, aeroporda baranda Fransada almadılar. Bütün samolyotdan 10 adam aldılar. O yerde näçe 400 olaýan adam gitmeli. Hemmesine pavarot. Koronavirus. Ötünün sentýabrda gater betdi ýagdaý.
Bilýän bolsaň. Viza işlän ok. Biznes vizamı çıkarıp konsul jaň etdirip şöýde durup 4 saat samolyotda durup gittim. Samolyotda minemde içinde 7 tane koronaviruslu keserli adam, yani maskalı, yani kosmonavt kostümde 3 tane adama men aratyna yeni bir adam ýöne nimesi. Sebäbi ol evakuasiýa boldy. Gittim. Hawa şöyle şolar bilen 8-9 saat samolyotda boldum. Riskim boldy, kesellerni bir topardan boldy. Şu kynçylyklar bilen bardym. Şu kynçylyklar bilen ýene gaýtmaly boldum. Ýene bir hepde galmaly boldum. Gürlämi var. Ine şu eden bitjek bolsam, şoňa ýaly kynçylyklar. Ýeňip geçmeli. Bizde siyasi kynçylyklar ýok. Bizde başga kynçylyklar bar. Fizik kynçylyklar, ykdysat kynçylyklar biz ýeňýär, edýär. Hükman inni biz bir ýerde görüşmeli, ýene Türkmenistana bak, o ýerde de onu derep görüşmeli, onu Türkmen halkyň ýerde. Her kim öz ýerine kişi ýardym etmeli diýip men aýdyp gelýär. Şoň üçin ana gelsen, ine sen git biz ýygymyzdan ýöräl diýdigi, şol bartaňam çykmaýar. Häzir aýdyn Türkiýe gel. Men baraýyn Türkiýe. Baranam Türkiýe. Kaç gidýän hemmeti. Bir çyksa bir 50 adam gelir salamlaşyp sag bolsun diýär. Mana da edýän işimi. Şoňa Allah bar. Türkmenistana var, 10 adamım çykmaýar. Hawa hani. Şoň üçin gürlemek gerek, hereket gerek. Biz hereket etmeli. 30 ýyllyk gürläbildik bolupsy. Men öň düşünýärdim, informasyon tarapdan size informasiýa bolmady. Biz ona düşünüp geçdik. Inni biz noktada geldik. Biz 3 halka informasiýa berdik, galar ýaly. Inni siz özüňiz hereket etmeli wagty geldi. Men aýýandan opozisiýa boş däl, aktivistler boş däl, halk boş. Halk gymyllanok, halk hereket edesi gelenok. Ýokardan özü gaçar diýip pikir edýär. Ya şol 2 sany aktivist şular bir zat eder etmese bolýar, meňe jaý gurýan gülýar men kılat diýip. Gyra namart bolup çekilýär. Sen çekilersin, gurrun ýok. Sen bize ýok bolam diýersiň içinden, gurrun ýok. Ýöne sen geljek durmuşyň gatar. Şoňa aýdýan. Häzirki görýän diktaturamy, o tsvitoçki güljagallar ýanyp tıklap başlady. Häzir görürsiňiz, serdar geler, ýaş adam, ýanky garnaşlary ambisiozny, her kim bir nemetjek diktaturany ulanjak şeýle bir gysarlar bolýan. Şol Berdimuhammedow size bara Niyaz Fialow. Niyaz diktatordy. Berdimuhammedow geldi, Niyaz ýanky kelläňe diýme diýär. Olam diktator, bulam diktator. Bizim ýagdaýymyz gün-günden kynlaşýar. Gözüňiz ýokmy? Ya aklyňyz gözüňiz bilen ýa kontakt ýokmy? Seridiňä ho. Men göwnüňize dirjek bolup aýdamok. Adamlar bolun ho, bir öldürmeli anlamaly. Öňüm aýtdym, Ladzi diýip bir filosof ady Hytaýda. Şo diýýärdi. Iň erwet zat. Haçan sen adamy aldadyň, şondan beter bir erwet zat bar. Haçan sen öz-özüň alýan. Şu dünýäde iň bir erwet zat, haçan sen öz-özüň alýan. Ine şondan soň şo adam guturýar, ruhtaýdan, ýanky mertebe taýdan, ýanky hemme zat guturýar. Ol ýöne bir ýawan haýwan ýaly. Diňe iýe, diňe ýanky poklama diýe boldy. Düşünen moral taýdan guturýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, siziň näme ýagdaýyňyz bolsa da biz öz ýagdaýlarymyzy moral taýdan galdyryp, ruh taýdan galdyryp, mertebe taýdan galdyryp biz güllä Türkmenistan bolmaly. Bizin ol ýanky häzirki bir topar bihepbeler, hökümetdäki işleyen parahorlar, bihepbeler, ýanky 3-nji aýaly, 5-nji aýalyny saklap ýörenler, ol ýegenler, olara wapşe haýwan. Türkmenistan prezidenti gutoron narkoman. Bu zatlary aýryp biz gowy ýolda gitmeli, arsy ýolda gitmeli. Şoň üçin hormatly watandaşlar, diňime ýyda ýol ýok. Egerde biz halk boljak bolsak, egerde biz ösjek bolsak, egerde biz bir-birini hormat goýup bagtly ýaşajak bolsak, ulu aýlyklary saklap, Türkiýe bize görenne, bize ýanky zawirwit etjek bolsak, onu biz
Häzir galmady. Garaşmaly haçan ýykartmaly. Her kim öz bilimleri, cemiyet bilimleri, siyasi bilimlerini, kanunlaryny, haklaryny öwrenip ösmeli. Bu torda siz mahallen, siz bir çopon näle? Çopon bolsaňam sen bilmeli şonu. Çoponam adam, çoponam prezidenti ora akıllı. Bir topar zatlary bilýär. Kosmosda aýlanýan ýyldızlary bilýär. Näýeli haçan haýt tarapy ýürmeligini bilýär. Şo ýere Berdimuhammedow çölle ýanky çoluş ölüp galýar şo. Şoň üçin bizim aklymyz ba, ýöne biz islämez. Haçan ine men aklym ýeter nokdyp öz-özüňi saklamam. Aklymyz ba, biz islämez. Indi biz islemeli. Sebäbi ine şu garanky tamdan açyk meýdana, güllem ösen meýdana çykjak bolsam, baskançakdan geçmeli. Şonu biz geçmesek biz çykyp bilemez. Ine şu baskançagymyzdan bilimler, cemiyet bilimleri, siyasi bilimler, bizim moral taýdan ötüşimiz, bizim edebi taýdan ötüşimiz bilmeli şu zatlar. Biz seyretmem o bu haramzadany bizi 10-njy asyra gidýär. Inanyň siz. Gulçulugy, paçalyk alyp gidýär. Ol Afganistan Türkmenistany gora ösen döwlet bolar, görürsiňiz. Afganistan ýyda galyk döwlet. Şol Türkmenistany gora ösen döwlet bolar. Afganistanda internet we Türkmenistanda internet ýok. Bir hi aklyňyza aşyp bilýän, o ýerde 30 ýyldan bäri urşulyp bu, bizde uruş bolar. Hakykatdan da bizde urşulyp dur. Diktator Türkmen halkyna garşy güreşipýär. Faşistýal genosid edipýär. Ulu ýazat ýok Afganistanda. Oluda alyp gраждан uruşy. Bir tarapy bu adamlar, bir tarapy bu adamlar. Bunu kılıçpıyor. Boldy. Bizde gizlin ýanky kult, diktatura. Şonuň üçin biz bilmeli, biz söwüşdi. Şu söwüş ýeňmek üçin ilmide ýara almaly, bilim almaly. Diňe bilim bilen ýetip bolýar. Şunuň bilen men çykyşymy utarýan, indi siziň gysgaça soragyňyza jogap bereýin. Ýani siziň wagtyňyzy almaýyn. Ağam Halim Dudayev ýa-da ağam Taliban gelip barýa, o hakda siz görüňiz beräý haýyş. Türkmenistan hökümeti Berdimuhammedow Talibanlar bilen narkotik aýlanşyk edýär we işleşýär. Ýegenleri günden-güne Talibanlar bilen işleşýärler. Beýleki Türk ol Berdimuhammedowyň partneri. Ola Türkmenistanyň, Pakistanyň elektrik peýdaş liniýalary bolýar. Ola düýpli işleýär, onuň ýolbaşçylary bolýar. Ine şol, ýani Türk adam, Ahmetçal. Şol narkotrafik hemme zady garant hökmüne şolda işleýär. Türkmenistan Talibanlar bilen işleýär. O diýmek näme? Şu gün Talibanlar sana pul berýär. Talibanlar Aşgabatyň içinde kwartira alyp, pasport alyp, jaýlar alyp berýär. Türkmen halky edilen. Türkmen halky bu vilayatdan ahyl vilayatyna gelýär. Olar bolsa arqyn Türkmenistana girip, ene ýegenleri alyp berýärler. Ýegenler kwartira satanda sen Taliban bol, sen ýanky pisdiran bol, tapagy ýok. Satya alyp berýär. Dokumentam polny paket edip pasportynam eline berýär. Pul bersem şolar watanam satýar. Satmam dugry. Berdimuhammedow pul bersem watanyna satýar şol. Ine bolup geçen zatlar. Şoň üçin Taliban şu gün pul berýär, görýär, haçanda ýuwaş-ýuwaşdan bular gражданlar bolup taýyp, içinden hereket edip, daşyny herip Türkmenistana bular helak ederler. Şoň üçin Talibanlar bilen bular başga döwlet. Bular bilen döwlet hökmüne, ýani gepleşikleri geçirip bular saklama distansiýada. Ýani biz bilemdik buların planlaryny. Biz bilemdik näme guturjagyny. Şoň üçin MHM işgärler ine ýene bir size mesele Türkmenistanyň aňsyz geroinçik Berdimuhammedow habardar edin. Ine şular içinden daşynyň hereket edenler üçin oganman Türkmenistan basyp alýar. Hiç kim kömek etmedi. Hiç. Gраждан uruş bolar. Kömek gelýänçe bir topar halk gyrlar. Ine şoň üçin düşündürüň şoňa Taliban döwleti bilen, Taliban adamlary bilen şu ýerdäki Taliban hökümeti bilen distansiýa saklamady. Bir distansiýa. O distansiýa saklananda da arkaňda güýçlü döwletler bolmaly. O zatlary diplomat we Raşid Meredov paraxor şol düşündirmeli Türkmenistan prezidentine. Ine indik soragy göreli.
Grahman Takisteydi ya, hormatly Murad ağa, gynansak da türkmenlerimiz ayağa kalmaz. Sebebi gorkok bir yerine salıp ýürärler. Şol meseleni nädip türkmenleri agdyr edip toplap bolor, jogap berer bilmersiňiz. Biz bir yerini ýanky biriktirjek bolsak, ya agdyr etjek bolsak, oňa hökman diktatura adar bernok. Ine serdiň Ýewropada. Ine opozisiýa birleşen o. Ya Ýewropada diktatura ýok. Bular hemme azatlyk. Biz kimi birleşdirjek bolýar? Biz näçe birleşdirjek bolýar? Ine şonu goýmaly özüňe. Şo togra goýmaly. Biz Berdimuhamedowa garşy hemmemiz birleşdirip elimizden tutuşup görüşüp bilmez. Hiç yerde de hiç halk edebilmez. Ýöne bir ideýa tapylsa, şu ideýa Berdimuhamedow alyp barýan ýolundan güýçli bolup hemmemize baht berse, onu şu ideýa bize behwit getirse, onu bir şu ideýa üçin galyp birleşip bilýär. O diýmek görüşdi. Görüşen ýok ha. Bir ýektuk adamla görüşýän. Ekranyň öňünde oturulan ýerlikler. Haçan görüşýän? Haçanla sen Türkmenistanyň içinde Berdimuhamedow hop döredýän bolsaň, onda sen görüşýän. Ine şoňuz barmy? Onuň üçin biz birleşmeli. Birinji bilen birleşip bilýänler birleşmeli. Ondan ikinji etap birleşip bilmeýänler birleşmeli. Üçüncü etap birleşesik diýilmeýänler birleşmeli. Etap. Şoň üçin häzir ine Türkmenistanyň opozisiýasy birleşip bilýänler birleşdiler. Hemmetine sağ bolsun aýdýan, ine birleşip işleýär, bir-birini habarlaşýar, bir-biriniň arkasyna ýanky daş atamda öňe barýar. Bu bir gowdadyň alamaty. Inni türkmen halky ulun birleşmeli. Sen plan, aktivist planı tapaw diýok. Hemmemiz öz baht durmuşymyz üçin görüşýär. Nirde ideýa güýçlük bolsa barın şo ýerde. Nirde şol adam sizi ýanky jins tarapdan, sypat tarapdan size laýyk bolsa, ine o ýerde görüşün. Ya şol adam siziň diýäniňize ýanasa o ýerde görüşün, tapaw diýok. Ýöne şu diktatura aşy görüşmeli. Biz 100% birleşdirip bilmez. Ýöne bir aksiýa geçirenmezde, ýanky manifestasiýa, ine adamlar şo ýerde birleşer. Olam bir gysga wagtda, mysal üçin 10 günne, 15 günne. Ine şoňa, şo gysgaça aksiýa birleşer. Ine näme diýsem kan? Ine bir owada bir topar adamlar, urşukly, beýleki, eýleki, dürli gatlakda ýaşaýan adamlar, derejede statuslar boýunça dürli adamlar bar. Ýöne haçana sadaka edilenine hemmeti var ya. Ine sadaka bir günün dowamında. Ine şöyle üşýärler. Ine bizim protest edilmede bir gün ya 10 gün ya 5 gün ine şo ýere hemmeler baranna, ine şo ýerde birleşip bolmaly. Biz öňünden birleşip, men size aýdyn, häzir biz birleşäsek, halk bolup, üçünü alman hemmem söýüşik diýer. Bu normal. Tedbirli de biz. Ýöne biz ine şu bir zat guramyzy, ýa-ni gurnap ýa-da bir aksiýa guranymyzda ine şo ýerde birleşmeli. Ine şu birleşik güýçli. Serdiň Belarusiýa. Bular serdiň bir-birine düşman emadi, şol umumy 100 000 adam gedýände, ýöne şular şu aksiýany gollap hemmesi çykýar. Onun wagtlaýynça. Ya da Venezuela serdiň hemmeler çykdy. Ol bular dogam ne ya bulan ideýalar deňde ýöne şu diktatora garşy şu bir günlük ya 3 günlük ya 1 aýlyk şular birleşdi, çykdy. Ine şu ýaly protest geçirilmede hemmemiz çykmaly. Ine şu ýerde birleşmeli. Men şeýini düşünýän, ýa başgaça birleşdirjek bolsaň, ýyllar gerek. Birleşdirjek bolsaň, aň düşünjeler deňleşmeli. Bir topar işler gerek, bize ona wagt ýok. Ol gowy diýäniňiz, ýöne ol nirýal. Biz realist bolmaly. Innik sonra Gülşat Amanbaýewa ýa-da Murat Gurbanow. Bizde ýene bir problema peýda boldy. Çağa ugry köpüldi. Hemme vilayetlarda bar, özem türkmenlerimiz diýerler. Hiç inansanızam girenok neýjeli derece jellatlyga çenli bardy. Dogry, benim informasiýa köp ýerlerden alýan çağa ugrylygy bar.
Ine şunu men emhame işarelerini izleyen şulom Türkmenistan'ın hupsuzluğuna paltırıya nemçip bir topar çağırır oğlunta şoň iýje kakılar turunna olary düzüp bolmaz. Olar sen emhame KGB beýlekin durmaly barıp prezident çüýlap gaýýarlar şonu çağırt üçin. Öňüne alın şu çağı bolmaly. Inni enatalar ýyllanýan men Türkmenistandaky öz çağımyzy mektebi, okuwa, magzyna eýle beýle goýberenne 15 ýaşa çelli özü gitmeliler. Ýanyna birini goşup goýbermeli ýa özüň esli gaýmaly. Ine Fransada da çağı ogram ýa. Olaýar köpden ýöne ba. Şoň üçin hemme çağlar ýa-ni patprismotr ýa enatasy getirýär. Şu enatasy gelip mektepden ýa alynça ýürüýte assistentler we serediýär bulara. Enatasy gelmese polis gelip ýa nime diýär, näçip gelmedi polisler alyp gidýär. Bu çağany boş goýan oklar. Egerde enatasy çağany okuw ýeközüni goýberýän bolsa, enataň jogap berçi. Egerde şuraya problema bar bolsa, men enatalar ýyllanýan sire sap bolup çağlaňyzdan bir gözüňiz çağda bolsun. O siziň perzendiňiz. Dünýäň hemme baýlyklary şoňa ýanky şoň bahatyna ýetilýänler. Ine şoň bilen men öz çykyşymy tutýan. Hormatly watandaşlar, bizim görüşimiz güýçlenýär. Günüňden adamlar köpelýär. Sizem oşulyň, sizem öz bagtly durmuşyňyzy çaltyrap ýakynlaşdyryň bizim bilen. Şoň üçin Türkmen halky öňe dewleti diňe. Sag bolun.